15 Awgustda Awganistanda Talibanyň häkimiýet başyna gelenine 3 ýyl boldy. Taliban häkimiýeti ýurtda adam hukuklaryny, hususanda aýal gyzlaryň hukuklaryny ýiti çäklendirmekde tanqid edilýär. Halkara kömek toporlary millionlarça Awganistanlynyň dünýädäki iň uly we çylşyrymly gumanitar krizisleriň birinde ejir çekýändigini aýdýarlar. ABŞ tarapyndan goldanýan Awgan hökümeti ýykylyp, ýolbaşçylary sürgüne gaçandan soň Taliban güýçleri 2021-nji ýylyň 15 Awgustunda Awganistanyň paýtagty Kabuly basyp aldy. ABŞ we Taliban Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara güýçleriň soňky böleginiň 2021-nji ýylyň awgustunda ýurtdan çykjakdygy barada 2020-nji ýylyň 29-njy fevralynda ılalaşypdy. Bu ýyda çekilmek Talibanyň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda ABŞ edilen terrorçylykly hüjümlerden soň Birleşen Ştatlaryň güýçleri tarapyndan häkimiýetden agdarlandan 20 ýyl soň häkimiýete gaýdyp gelmegine mümkinçilik berdi. Şondan bäri Talibanyň ýolbaşçylygyndaky Awgan hökümeti daşary ýurt hökümetleri we halkara guramalar tarapyndan ikrar edilmän gelýär we insan hukuklaryny, şol sanda aýal gyzlaryň hukuklaryny, söz we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan jins taýdan kemsitme diýilip häsiýetlendirilýän aýal gyzlary gönüktirilen çäklendirmeler iň esasy meseleleriň biri bolmagynda galýar. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch Guramasy 11 Awgustda çap eden metbuat beýanatynda Talibanyň dünýäniň iň agyr aýal gyzlaryň hukuklary krizisini döredendigini aýtdy. Taliban häkimiýete gaýdyp geleli bäri aýallar jemgyýetçilik durmuşyndan gysyldy. Olaryň köp ýerde işlemegi çäklendirildi. Seýilgählere we sport zallaryna barmagy gadagyn edildi. Şeýlede olaryň orta we ýokary bilim almagyna gadagynçylyk girdilip, olara mektepde diňe 6-njy synpa çenli okumaga ruhsat berildi. Azatlyk radiosu häzirki wagtda Awganistanyň Balx welaýatynyň Mazar-ı Şerif şäherinde ýaşaýan etnik türkmen gyzy Cemal bilen söhbetdeş bolup, Talibanyň häkimiýete gelmeginiň öz durmuşyna ýetiren täsirleri barada gurrun bermegi sorady. Awganistanda Awgan türkmen we beýleki milletleriň aýal gyzlarynyň arzuwlarynyň puç bolanyna 3 ýyl boldy. Eger Taliban häkimiýete geçmedik bolsa, men häzir 2 ýyl iş tejribesi bolan Lukman bolardym. Oňa derek men öýden çykman diňe öý işleri bilen meşgulanyp bilýän, öýde gawaly oturýan gyz boldum. Dip 26 ýaşly Cemal sözüne başlady. Cemal Taliban häkimiýet başyna gelende Mazar-ı Şerif şäherindäki Lukmançylyk universitetleriniň birinde soňky synpda okuýardy. Ol Talibanyň ilk wagtda 1 ýyla golaý wagt aýal gyzlara okumaga ruhsat berendigini we şonda özüniň soňky synpyny gutaryp Lukmançylyk universitetini tamamlandygyny, ýöne Talibanyň ýolbaşçylygyndaky hökümetiň özlerine diplomlaryny bermekden saklanýandygyny aýtdy. Biz gyzlar bolup üýüşüp ençimegedek arza ýazdyk. Arzamyzda sinaglardan üstünlükli geçendigimizi hem beýan edip diplomlarymyzyň berilmegini soradyk. Ýöne bize diplomlarymyzy bermän gelýärler. Kime ýüz tutjagyny hem bilmeýärsiň, sebäbi nire barsaň aýal gyzlary ätgermeýärler. Aýal gyzlara 3-nji sort insan hökmünde garaýarlar. Dip Cemal bellidi. Ol özüniň tanayan başga da azyndan 13 sany türkmen gyzynyň dürli universitetleri tamamlandygyny, ýöne olaryň hem ne diplomlaryny alyp bilýändigini, ne de bir ýerde işläp bilýändigini aýtdy. Häzir aýal gyzlar diňe Taliban tarapyndan kesgitlenen ruhsat berilen ýerlerde işläp bilýärler. Meselem aýal Lukmanlar diňe aýal gyzlara hyzmat edýän merkezlerde işläp bilýärler. Biz gyzlar bolup universitetden alan soňky resmi namalarymyzy, synaw netijelerimizi görkezip bu ýerlerde işlemek üçin arza tapşyrýarys. Ýöne bu ýerlerde hem bize diplomuňyz bolmasa işe alyp bilmejekdiklerini aýdýarlar. Dip Cemal bellidi. Ol bu çykynsyz ýagdaýyň özüniň we beýleki aýal gyzlaryň durmuşyna, psihiki saglygyna juda ýaramaz täsir edýändigini, sebäbi geljege bolan umytlarynyň ýokdugyny, öňlerinde diňe garanqylyk görýändigini hem aýtdy. Biz okap elimizde kärimiz bolar öýtdik, işläp gazanç ederiz, adamlara kömegimiz deger öýtdik. Ýöne şu wagt geljegimiz diňe garanqylyk, sebäbi biz häzir ýüzümizi doly ýapýan çadyr geýmeli bolýarys. Ýanymyzda mehrem adam, ýagny kakymyz ýa-da erkek doganymyz, erkek jegimiz bolmasa köçä ýeke çykyp bazara ýa-da dükana azyk satyn almagy hem gidip bilmeýäris.
diýip Cemal bellidi. Ol häzirdiňe 2 ýa-da 3 gyzy bilen ýeke ýaşaýan eneleriň sanynyň hem sanardan köpdigini aýdyp şeýle diýýär. Şeýle eneler başga sewetlerde ýa-da etraplarda ýaşaýan erkek doganynyň ýa-da kakasynyň hepdede bir gezek gelip olary azyk satyn almagy alyp gitmegine garaşmaly bolýarlar. Sebäbi köçä ýeke çykan aýal gyzlar Taliban tarapyndan alınıp gaçylyp gamçylanmagy ýaly ýagdaýlar köp bolýar. Owganystanda aýal gyzlaryň geljegi diňe tümlük diýip Cemal sözünü jemledi.